Sadi rahmetullahi aleyh Gülüstanda bir nesihat beripdir. Keden dost bolup, dostuň ýüzüne aýtdy. Şu sen bileje gezip ýaň, şu bile gezip ýakan sen şu dost bolup dostuň ýüzüne aýtmasaň, sen şu zäfini ýadawet etmeseň, erteki gün duşman oň ýüzüne urýar. Onsoň şo bir biderek gylyk. Dostlugymyz jaýynda, muhabbet jaýynda, emma bir-biriniň ýalňyşýan zadyny jaý garap, wagt garap, şo bendäň halatlaryny garap, süýjülikden süýjedip, gawdan gaw edip näme etmek gerek? Bir-birimize tezekür bermeklik gerek. Hazreti Imam Hasan razyýallahu anhu bilen Hazreti Imam Huseýn razyýallahu anhu bir ýerde bir ýaşulyny görüpdirler diýýär. O bolsa dehreti dogurdy ýaňky ýaşulyň. Ýaşuly adam dehret kylypdy, dehret dogurdy. Indi ýaşuly ýaş çejik oglanlar, nowjawan oglanlar muňa näce aýtmaly sen ýaşuly adam sen dehretini dogurdy diýip. Indi kep aýtmaly. Süýji kep ýylany näme diýýär? Hinden çykarar. Ýaman kep musulmany dinden çykarar diýipdir. Şu aýtmaklykda her kim bolsun sen şägirde aýtjak bol, ussadyňa aýtjak bol, tagsyryňa aýtjak bol, ha, muallimiňe aýtjak bol. Her bir adam ike bolsun biziň daş töweregimizde biz şoňa bir-birimize hetmin aýna bolmaly. El mu'min mir'atul mu'min pygamberimiz imanly adam imanlaryň aýnasy diýipdir. Aýnadan sen gözleýäňde aýnada iki däne gylyk bar. Biri özüň aýtýar. Bilýäňmi? Gyýkjyk etmän aýtýar özde. Şa pellen gyýşyk dur diýýär. Ha. Pellen gyýşyk şo gyýşyk gitseň bilýän hyýaban saňa näme diýer. He? Aýna bolmaly bir-biriňe. Oňa Hazreti Imam Huseýn Imam Hasan Hasaneýn Bile fikir etdi, näme bolmaýdy malka maňa? Ona bir ýaşulyň ýanyna bardy diýe şeýle. Kakajan ýerden dädejan ýendir. Biz ikiden ýaş oglan dehret kyljak bolýar. Sen biziň dehretimizi gözle diýipdirler, biz näce dehret kylýar. Olar tanylýan adam da hop. O bolýar dehret kylyň. Om dehret kylman durla diýe, o ýaşly adam düşündi diýe. O siziň dehretiňiz dogry diýdi, meňki ýalňyş diýdi. Ha, siziň dehretiňiz dogry diýdi. Şu forum gawdan gaw edip bir-biriňe musulman dogan nesihat bermeklik. Her bir Magamda bolaýly, şony bir-biriniň hakynda kemçilik etmeliler. Näme diýýär o-da? Sadi rahmetullahi aleý Gülüstanda aýtýar. Es-suhbete dusti berenjem. Ömür dost bar diýýär. Şoň dostuň kefinden men ynjyýan. Es-suhbete dusti berenjem ki ahlagy bedem hasan namaýat. Men teleke ahlagymda aý nahak edip durun ha, dogry aýtýan tagsyr. Nahak etdi, dogry aýtýan tagsyrzan. Näme diýse, şu tagsyrzan. Töwerekde-de görseň, şoň emeli hylaf şeriginden bolsan defa edip dur. Es-sohbete dusti berenjem ki ahlagy bedem hasan namaýat. Men o bir dostuň Kefinden ynjyýan ki näme meniň teleke gylygymy, teleke ahlagymy maňa diýýär gawy kökesin diýýär. Farsy siz düşünýäňiz ki türkmençe terjime etýänim o Türkmenistanda türkmenler bar. Pakistan türkmenler bar. Elhamdülillah şu fezaý mejazi bela bolşy ýaly rahmatlykda bar. Om olar deň urýarlar. Fezaý mejaziden olar aýtýarlar sen Hafız sen şu bäri farsy aýtýaň, şu türkmençe de aýt bize düşünmän galýar. Nagadaryny diýýär. Şimdi sen türkmençe de aýtýaň, şu öwrä türkmençe aýdyp duramyş. Es-sohbete dusti berenjem. Men ol bir dostuň aýtýan gürrüňinden ynjyýan ki ahlagy bedem hasan namaýat. Men teleke ahlagym diýe maňa gawy köke diýen. Eýbem honer o kemal binet. Haram gole ýasemin o namaýat. Men aýbym diýe bir hüner bilýä diýe-de. Bilip dur dogry däldigini. Men diýe imandäki tiken ýalak bolup teleke bolup duran ahlaklar diýe, munda bir gole ýasemin ýalak düşünýär. Eýbem huner we kemal binet, harem gol ýasemin we nemaýet, kaf düşmeni şuh çeşmi napak, ta eýbi mera bemen nemaýet. Ta ahyrda näme bolýar? Ol ýeke duşman bolup gelip diýe, aýbyň yzynda, iradyň yzynda, o gelip diýe, meň aýby iradym diýe, meň ruhuma çekýär. Onsoň şo taýda musulman dogan, biz her wagt her zamanda bir-birimiziň islahynyň yzynda bolmaklyk gerek. Ýogsam eger şeýle bolmasa, o adam haçan düzelmeli? Haçan düzelmeli? Sen ussat diýip maňa hiç wagt aýtmasaň, tagsyr diýip maňa hiç wagt aýtmasaň, haçan dogrulanmaly? We bir şeýtanperestlik bar ynsanda bilýäňmi? Şeýtan näme diýdi? Kale ana haýrum min. Men şu Adam atadan gawy. Şu ana men. O meni nirde aýtdy bilýäňmi şo? Ýöne kot sen maňa getir, o meňki, men şeý diýen diýýäň-a. Ýöne kot men diýeniň aýby ýok ki. Emma Hudaýyň mukabylynda, şeriatyň mukabylynda, diniň mukabylynda men diýseň, şu eýni şeýtan bilen hemkiş bolýaň. Oşoň şu tertip bilen ýaşadyň, şeýtanperestlik diýerler şi. Ene men diýer. Her wagt ki biz hakyň mukabylynda bir hak kep aýdyp durlar. Hak iştibany senden alyp durlar. Seň alyp barýan tertibiň ýalňyş, haky nahak edip durduň. Şu taýda gurur, nehewet derekli, jahtelebi derekli, öz mugyry iş jaýymyz derekli, çemene nowi her bir musulman şu taýda eger ene diýsek hakyň mukabalynda, eýni şu şeýtanyň özi-de, şonuň parhy ýok. Şeýtan ene men diýdi. Kimiň mukabalynda? Allahyň hökümi mukabalynda. Ene men haýrun min, men mundan gawy diýdi. Bizem şeýle musulman dogan. Özümizi kalben mutawazy edeýli. Hak aýdylýar dämi? Haka hak diýmän öwren. Welenki kelläň gitsin. Eger haka hak diýseň, şuň yzyndan towfik gelýär. Haka sen haka dogry diýsen, Allah şoň ýerine towfik berjek saňa. Welew ki nefsiňe agyr diýsin. Sen aýtýan dogry diý şoň. Ha, sen aýtýan sen hak aýtýarsyň. Men ýalňyşyp durun diýip aýtma şoň. Hak hak diýmäni öwrenmeli. Bu bir gürrüň.